Salam qadırlı ildeşler. Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde men sizin bilen Hudaýyň mukaddes ruhu barada gürrüň etmek isleýän. Bilişiniz ýaly, köp yerlerde yalan gürrüňler ýaýradýan adamlar bar, yalan düşüncelere eýrän adamlar bar. İsa Mesih'e iman eden adamların üç Hudaýa ynanýandygyny aýdýan adamlar bar. Emma bu mışmışy gürrüňleriň hemmesi bir ýalňyş gürrüňdür. Biz yeketäk bir Hudaýa ynanýas, yeketäk bir bar olan Hudaýa ynanýas. Biziň ynanýan Hudaýymyz ol özüni adamzada üç şahsiýetde aýan etdi. Ata hökmünde, Ata Hudaý hökmünde ol özüni aýan etdi. Ol bedende gelip İsa Mesih yani oğul hökmünde özünü bize ayan etti. Üçüncü bir şahsiyet olsa mukaddes ruhdur. O mukaddes ruhu bilen mukaddes ruh görünüşünde hazır hem özünü bütün dünyaya ayan edýändir. Bugünkü gepleşigimizde bir neçe gepleşikler izigiderle devam eder. Bu gepleşiklerde biz Hudaýyň mukaddes ruhu barada gürrüň ederiz. Hudaýyň mukaddes ruhu kim? Hudaýyň mukaddes ruhu haçan peýda bolupdyr? Hudaýyň mukaddes ruhu nähili işleýär? Hudaýyň mukaddes ruhu şahsiýet. Bu barada köp gürrüňler ederiz. Gelecekki heptedäki etjek gürrüňlerimiz mukaddes ruh barada bolar. Gelin ilki bilen Hudaýyň sözüne yüzleneliň. Hudaýyň sözünde mukaddes ruh ilkinci gezek nirde peýda bolýar. Barlyk kitabyny okasak, Tevrat kitabynyň iň birinji kitap başyndan başlap okan wagtymyzda, entäk hiç bir zat yaradylmagan wagtynda Hudaýyň mukaddes ruhunyň bar boldygyny biz kitapdan görýäris. Ine serediň şeýle ýazylan. Gelip çıkış kitabı. Entäk hiç zat yaradılmadı. Yeryüzü bomboşluk. Gelip çıkış kitabının birinci babının birinci ikinci ayetlerinde şeýle ýazylan. Başta Hudaý gögü ve yeri yarattı. Dünya şekilsiz boşluktu. Suwlaryň yüzü tüm garankylyk bilen örtülendi. Suwun yüzünde Hudaýyň ruhu perwaz urýardy. Ine gadyrly ildeşler. İlkinci başta yeryüzü yaradılan wagtynda entäk yeryüzündäki hayvanlar, canlı jandarlar, balyklar, kuşlar, bütün ösümlükler yaradılmazdan ozal, yerin yüzü dünya şekilsiz ve boşluktu. Suwlaryň yüzü tüm garankylyk bilen örtülendi. Entäk ışık da yoktu. Suwun yüzünde olsa şol döwürde, şol wagtda Hudaýyň ruhu perwaz urýardy. Bu ayetlara esaslansak, Hudaýyň mukaddes ruhu bu son bir näçe yüzyıllıklaryň dowamında peýda bolan bir zat däl. Hudaý ilki baştan bardy ve onun ruhu da ilki baştan yeryüzü, yer şary, bütün alem jahan yaradılmazdan ozal, Hudaýyň ruhu da bardy. Bu nähili täsin? Hudaýyň ruhu bir täze bir zat däl bizim üçin. Ozaldan bar olan, yaradılışta bar olan Hudaýyň ruhudur. Yine de mukaddes kitapta täsir galdyrýan yine bir aýaty görýäs. Bu da barlyk kitabyndan. Serediň. Gelip çıkış kitabının birinci babynyň 26-njy aýatynda onsoň Hudaý indi öz keşfimizde özümüze meňzeş insany yaradalyň. Goý olar balıklaryň, kuşlaryň, mallaryň, bütün yeryüzündäki hayvanlaryň ve ähli süýrenijileriň üstünden höküm sürsünler diýdi. Eger ünüs bersek, ilkinci sözlemde, bu aýatyň ilkinci sözleminde onsoň Hudaý birlik sanda indi öz keşfimizde özümüze meňzeş insany yaradalyň diýdi. Bu ayet bizi pikirlendirýär. Hudaý bu yerde köplük sandı öz keşfimize menzeş
birini, insanı yaradalım deydi. Öz keşfimizde, köplük sanda. Hudaý kim bilen gürrüň etdi? Entek Adam ata Hawaýyna hiç bir canlı jandar yaradılmazdan yaradılışta gelin. Beýle zat görýäs. Hudaý kim bilen maslahat etdike? Hudaý kime diýdi? Gelin öz keşfimizde insanı yaradalım. Hudaý näme diýmek isledi? İlki başta Hudaý öz ruhu bilen, İsa Mesih bilen, söz bilen, olaryň üçüsü birdi. Bir yerde de. Bir Hudaý. Emma üç şahsiyette özüni adamzada ayan etdi. Bizim keşfimize göre, yani üç bölekten ibarat bolan insanı yaradalım. İnsan da seriden şeyle, her bir insan üç bölekten ibarattır. Bedenden, candan, ruhtan ibarattır. İnsan diňe bir beden däldir. İnsan diňe bir can däldir. İnsan diňe bir ruh däldir. İnsan üç bölekten durýa, şol bir şahsiyettir. Ine Hudaýda da şol bir meňzeşlik bar. Haçanda Hudaý öz keşfimizde insanı yaradalım diyen wagtynda ol bedenden, ruhtan, candan ibarat olan insanı yaradalım diýdi. Ol edil şeyle de etti. Topraktan Adam atanı yarattı ve onun burnuna yaşayış demini, ruhunu üfledi. Şeydip insan ten, can, ruh olup, üçüsü de diri olup Eden bağında yaşadı. Yine yaradılış şeyle oldu. Hazır biz sonra görýäs. Adam ata bilen Hawaýyna Hudaýyň etmediyen, iýmediyen ağacının meyvesinden iýip Eden bağından kovlandan soň olar ruhu taýdan ölüp boldular. Çünkü ruhu gatnaşygy, yani Hudaý bilen ruhu gatnaşygy kesildi ve ayrıldı. Olar ruhu taýdan ölüp boldu. Diňe beden bilen canlı insan oldular. Ruhu taýdan ölenden soň ölüm yüze çıktı. Adam, diňe can ölen tende yaşayan adam fiziki taýdan baky yaşap bilmedi. Olar ölümlü oldular. Şeydip ölüm dünya indi ve adamzat ruhu taraptan ölüp oldu. Yine adamzadın günah etti, günah battı diýeniniň kökü şu taýdan gelýär. Olar diri olan Hudaý bilen ruhu gatnaşygyndan kesildiler ve olar ölümlü oldular. Emma Hudaýyň ruhu yine de öz işini dowam ettirdi. Ol yine de adamzadyň yakynynda da bütünley adamzadyň taryhynda Hudaýyň ruhu yer yüzünde höküm sürýärdi. Ol wagtal belli bir yerlerde özlerini ayan edýärdi. Özüni ayan edip ol Hudaýyň saýlan adamlaryň üstüne iňýärdi. Hudaýyň edýän işlerini biz köne ähde, mukaddes ruh görnüşinde görýäris. Yine de açık ve aydın Hudaýyň ruhunyň nägili adamzadyň üstüne iňendigini şu taýda görýäris. Gelin 1 Samuel'in kitabının 10. babynyň 6. aýatyny okalyň. Bu yerde görürün Saul, yani Shaul ilkinci İsrail'de padşah olan bir barada yazılan. Onun durmuşunda näme zatlar bolup geçti. Gelin seredeliň. Şondan soň Rabbiň ruhu senin kalbyny eýler. Samuel ona Saul'a şu zatlary aýdýar, Shaul'a. Sen hem olar bilen bile joşup peýgamberlik edersin ve başka adama öwrülersin. Haçanda Samuel peýgamber Shaul'u peýgamberlige mesk eden wagtynda onun üstüne yağ çalıp onu ilkinci İsrail'in padşası diýip mesk edip dile edýär. Şol wagtynda Hudaýyň mukaddes ruhu
onun üstüne geliyor. Ve onun kalbini bütünley eyleye. Şaul düýbünden başka adam bolup ol ütkeyer. Şol bir hatarda hiç haçan peygamberlik etmedik Şaul, peygamberlik edip peygamberlerin hatarına koşuluyor. Bu mukaddes ruhun onun üstüne inmeginin nähili onda ütkeşiklik emele getirenligini, nähili onda güç, gayrat emele getirenligini, onda nähili peygamberlik sıylagının emele getirenligini şu taýda görýäs. Ve şeýdip bu alamatlar bilen, bu yüze çıkan alamatlar bilen, kudratlar bilen, ütkeşik bir güç bilen Şaul ilki İsrail'in padşalığına girdi ve padşalık etmeyini devam ettirdi. Huday Şaul'a bu ruhun gücü bilen, akıldarlığı bilen İsrail halkını dikeldip onlara yolbaşçılık etmek okuyunu berdi. Şaul Hudaya kulak asan wagtynda ol yeňişler kazandı. Ol yurdu bir hökümet, bir padşalyk hökümünde dikeltmege Hudaýdan akıldarlık ve görünüş alıp hareket edýärdi. Emma bu derecede Şaul köp durup bilmedi. Ol näçe onun şan şöhrady artdygyça, baylygy artdygyça ol tekebbirlik etdi de Hudaýa karşı günah edip başladı. Ol Hudaýa boyun bolman, Hudaýyň aýdanyna, Hudaýyň diýänine kulak asman başladı. Neticede näme boldu? Yenece şol kitabyň 1. Şamuyel'in kitabynyň 16. babynyň 14. aýatynda biz şeýle zatlar okaýas. Rabbin ruhu Şauldan ayrıldı. Rab tarapyndan berilen jin arwah onu gorkuzýardy. Rabbin ona beren mukaddes ruhu Şauldan ayrıldı. Seredin belli bir wagtda onun üstüne gelen wagtynda onda nähili özgörüşlikler, nähili güç kudrat emele geldi. Ol Hudaýa boyun bolman, tekebbirlik edip Hudaýa kulak asman wagtynda Rabbin ruhu ondan ayrıldı ve onu taşlap gitti. Haçan da Rabbin ruhu onu taşlap giden wagtynda Şaul'un üstüne erbet, onu korkuzucu jin arwahlar, ruhlar onun üstüne geldi ve ol köp eziyet çekti. Neticede Şaul bu padşalığı, bu tahtı öz elinde saklap bilmedi. Ine Hudaýyň mukaddes ruhu nädip işledi köne äh döwründe. Adamlar belli bir adamların üstüne iňýärdi. Emma onun bir şerti vardı. Hudaýyň mukaddes ruhu hemişe doğruluk, mukaddeslik, temizlik, Hudaýa boyun bolmaklyk, onun sözüne kulak asmaklyk bar yerinde Hudaýyň ruhu adamların üstünde bolup bilýärdi. Haçan da Hudaýa karşı günah edip Hudaýyň diýenlerini yerine getirmeýän wagtynda Hudaýyň ruhu ümsümlük bilen yuwaşça adamı taşlap ondan ayrılıp gidýärdi. Eger Hudaýyň ruhu adamı taşlap gitse, onda onun öňkü durmuşy, soňky durmuşy öňkü durmuşyndan da has, beter we gorkunç bolýardy. Şeýdip dowam etdirýäs. Biz ýene de muňa meňzeş bir wakany soňrak bir näçe ýyldan soň Şaul'un ornunda padşalyk eden Hudaýyň saýlan adamy Davudy görýäs. Davud da Davud'un padşalygy beýik we Şaul'un kuran padşalygynda da has, beýik we kudratly, bay, siyasi we ykdysady tarapdan ýokary galan bir beýik bir padşalyk bolýar. Hatta İsrail'in tarihinde bir hökümet, bir döwlet, bir halk, bir millet hökmünde İsrail'in iň ýokary galan nokady bu Davud'un padşalygy döwründe bolýar. Davud'un padşalygynda İsrail ähli tarapdan, siyasi tarapdan, ykdysady tarapdan, maddi tarapdan, hemme tarapdan, goşun harby güýji tarapdan ol beýiklerden beýiklere galyp, Davud şan şöhrada, beýik hormata eýe bolan İsrail'in iň beýik padşalarynyň biridi. Davud'un üstünde de
hemişe Hudaýyň ruhu onun üstünde de, Hudaýyň ruhu ona gerek olan akıldarlığı, gerek olan güýji, gerek olan bilimi, ılımy, nähili halky dolandyrmaly, nähili ýolbaşçylyk etmeli, nähili taraplara ünüs vermeli, nädip ýeňiş gazanmaly. Ähli zady Hudaýyň ruhu ona öwredýärdi. Hudaýyň ruhu bolmazdan Dawud bu yeri, bu tagty, bu kürsüni, padşalyk tagty saklap bilmejegini de gaty o bilýärdi. Emma Dawudyň durmuşynda da diňe bir ýokara gidişlik, beýiklik, üstünlükler däl, onun da yere gaçan, günah eden döwürleri de boldy. Gelin häzir 50-nji mezmurdan käbir aýatlarly birlikde okalyň. Bu Dawudyň günah edip, ýagny zina edip, ýa-ni zina eden aýalynyň ärini de bir öz goşunlaryny bir eskerlerinin birinin ayalı bilen zina edip, neticede onu da ärini de öldürdüp, yankı ayalı özüne ayallığa alan wagtynda Hudaýyň peýgamberi gelip onun günah edenligine yüzüne aýdýar ve onu höküm edýär. Dawud bu özünün eden günäsini boyun alıp 50-nji mezmurda serediň nähili sözler bilen Hudaýa peryat edip, ağlap dile edýär. Ey Hudaý, mende päk ýürek yarat ve içimdäki hakykat ruhuny özgert. Sen öz huzurundan meni taşlama. Menden mukaddes ruhuny alma. Öz halas edişiňiň şatlygyny sen maňa gaýtar. Ihlasly ruh berip maňa söýget bol. Ine günah eden, günahda yıkılan bir adamın dilekleri. Dawud'dan ozalky Şaul padşa barada gürrüň etdik. Şaul padşa da Hudaýa günah etdi, Hudaýa garşy günah edip, onun sözüne kulak asmadı da tekebbirlik etdi. Haçanda peýgamber ona sen Hudaýa garşy günah etdiň diýen wagtynda ol gaýtam ýüregini gatadyp, men däl harby goşunlar, eskerler etdiler. Men etmedilen zady etmedim diýip toba etmeň deregine özüni aklamak üçin hemişe bahana tapıp tobadan yüz döndüren adam Şaul'du. Neticede Hudaýyň ruhu ondan yüz öwürdi de onu taşlap gitti. Emma Dawud'un Hudaý tarapyndan saylanan, Hudaýyň söýen, yüregime ýakyn birini taptım diýen adamı Hudaýyň bu Dawud. Serediň Dawuda peýgamber gelip onu günäsinde ayıplan wagtynda, günäsini yüzüne aýdan wagtynda ol hiç bir bahana gözläp Hudaýa garşy, onun ruhuna garşy hereket etmedi de ol näme diýdi? Bu sözler bilen Hudaýa yüzlendi. Ey Hudaý, mende päk ýürek yarat ve içimdäki hakykat ruhuny özgert. Sen öz huzurundan meni taşlama, menden mukaddes ruhuny alma. Öz halas edişiň şatlygyny sen maňa gaýtar. Ihlasly ruh berip maňa söýget bol. Ey Hudaýym, Dawudyň ýüregi ýaly bize ýürek ber. Ey Hudaýym, Dawuddaky bar olan häsiýetleri bize de öwret. Bizim hiç birimiz kämil däldiris. Bilip bilmän Hudaýa garşy günah edýäris. Pikirimizde, hereketimizde, yüregimizde Hudaýa garşy günah edýäris. Hudaýyň sözü, Hudaýyň mukaddes ruhu onda arassalayıcı, temizleyici rolu bardır. Hudaýyň mukaddes ruhunda päklik ve mukaddeslik bardır. Hudaýyň mukaddes ruhu bize yumşak ses bilen ne doğru eden yerimizi görkezýär. Günahlarımızı bize görkezýär. Emma biz Şaul ýaly, yok men günah etmedim, men günahkardır, planı günahkar, planı maňa günah etmege sebep etti, men däl, ol etdi, bul etdi diýip her hili bahana gözlemekden el çekin. Onun deregine Dawud ýaly şeýle sözler bilen Hudaýa yüzleniň. Hudaýym, meniň günahlarymı bagyşla. Mende päk ruh yarat. Menden mukaddes ruhuny aýyrma Hudaýym. Meniň yüregimi bütünleý tämizle Rabbim.
Davut näme üçin beýle dile getdi? Çünki Davut bir zady bilýärdi. Hudaýyň mukaddes ruhu ondan aýrylsa, onda Davut bundan beýlek Davut bolmazdy. Davut bundan beýlek padşalygyny dowam ettirip bilmezdi. Davut bundan beýlek padşalyk üçin gerek bolan akyldarlygy we bilimi, güýji Hudaýdan alyp bilmezdi. Ondan garaşmagy da dogry bolmazdy. Çünki ol Hudaýyň ruhuny äskermezlik etdi. Hudaýyň mukaddes ruhuna garşy boldy. Onda hiç bir geleceğe bolan umid bolmaz. Ine Hudaýyň mukaddes ruhu köne ähd döwründe şeýle özüni aýan edýärdi. Hudaýyň mukaddes ruhu ýaşaýyş üçin gerek bolan edil biziň alýan dememiz ýaly, her minutda, sekundda alýan dememiz ýaly ýaşamak üçin Hudaýyň ruhu gereklidir. Gadyrly ýyldaşym, sen Şaul ýaly özüňiň günäligiňden yüz öwriýänmi? Ýa-da Davut ýaly dize çöküp Hudaýym, meniň günälerimi bagyşla, meniň içimdäki ruhu täzele, menden öz mukaddes ruhuny aýyrma diýip dile gedýänmi? Davut näme etdi netijede? Ol günälerine bagyşlanma gazandy we Hudaý onu günäsinden gaýtadan dikledi. Onu arassaladı, tämizledi ve onu yine de ayağa kaldırdı. Ve onun padşalygy dowam etdi. Senin hem durmuşyňyň dowam etmegi üçin sen Hudaýyň öňüne synyk ruh bilen, towa ýüregi bilen gel, Hudaýyň mukaddes ruhu bilen dol. Çünki Hudaýyň ruhu senin bilen bolsa, onda sen ebedi ýaşarsyň. Goý Hudaý sana akbata bersin. Amin.